Her günlerde geçirilen yarışlar Türkmen türkmenlerinin tecrübesinin artmagyna ýardym edýär. Ýokary guramaçlyga eýe bolýan sport bäsleşikleri halkara oýunlaryna taýýarlaň öl boşlugy tapgyrydyr. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna Watan Gowraşlarynyň güni münasibetli ýurdumynyň birinçiligi ugruna voleybol boýunça geçirilen açyk ýarışda türkmenleriň usbatlygy aýdyň ýüze çykýar. Birinçilik ugruna geçirilen açyk ýarış hünärmenleriň, jan köýerleriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Destlapky oýunlaryň ören gyzykly ýagdaýda geçendigi bilýärlikdir. Voleybolçularyň maksady her bir oýunda ýeňiş gazanmakdan ibaratdyr. Ihlas, erjellik belen tekbitleriň başlangyjydyr. Şu häsiýetleriň voleybolçularymyza mahsus bolmagy gowundyryjydyr. Jogapkärli duşukda ýagşyly Kakay Fadanaky Halkary Newt we Gad Universitetiniň ýygyny topary ýeňiş gazanyp birinji orny eýledi. Magtymulada Naky Türkmen Döwlet Universitetiniň ýygyny topary ikinji, Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa Gullugynyň ýygyny topary bolsa, üçünji orna munasip bolarlar. Sport bäsleşiklerine ýokary netijeleriň gazanylmagy aýratyn gowundyryjydyr. Çünki bu ýagdaý halkary ýarışlaryna üstünlük üpjendir. Sport babatdaky tejribeleriň artdyrmagy, geljeki üstünliklere anamly bagdalgydyr. Öýül boşly taýýarlygy öwrülýän duşluklar milli ýygynyňyň düdümi üçin täze oýunçulary kesitlemäge ýardam eder.